Mara vilayatynyň ýolatyn we Türkmengalay etraplaryny 6 fevralda ýerden sagat 10 tubureklerini elektrik energiýasynyň öpçünçlügi kesildi. Ýa-da şemaly üssü, şeýle-de sebitde günüň dowamyny tebigat öpçünçlügi hem kesildi. Sähel ýagyş ýagyp şemal öwsünde elektrik energiýasynyň öpçünçlügi kesilýär. Diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şemally howa elektrik energiýasynyň öpçünçliginiň kesilmeginiň ýa-da başlady. Ýöne ne şemal barada, ne elektrik öpçünçliginiň kesilmegi barada ýerli ýaşaýjylara öňünden duýduruş berildi. Bu aralykda günüň dowamyna günorta günler sebitleri ýerleşýän obalarda tebigat öpçünçligi hem kesildi. Gaz geçirjilerde deşik emele gelipdir. Şonu bejerýärler. Infrastruktura deshalaryny ymykly bejerseler bolmaýarmy? Sähel şemal öwsünde öpçünçlük kesiljek bolsa niçik bolar? Diýip ýerli ýaşaýjy aýdýar. Türkmenistanyň hususan sebitlerde oba ýerlerine könelişen lagar düşen infrastruktura deshalaryndan peýdalanylýar. Olaryň köpüsi Sowet ýyllaryna ulanylmagy berilen durmuş deshalary bolup, obalaryň ýaşaýjylary adatdan daşary howa şertlerine, hojalyk hyzmatlarynyň öpçünçligine döreýän bökdönçlükden ejir çekýärler. Ýöne 6 fevralda öwsen şemal güýçli bolmady. Muňa garamazdan Azatlyk radiosynyň habarçysy bir hojalygyň esasy gapysynyň şemaly açylyp petlesiniň döwlendigini habar berýär. Şeýle-de beýleki bir hojalygyň üçegine oturdulan emel hemra antenasy şemalyň zarbyna ýere gaçypdyr. Üçeklerdäki ýapyrgyçlar, şiferler ýere gaçar öýdüp gorkdyk. Ýöne olara reper ýetmedi. Diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Aýratyna tebigat öpçünçliginiň öňünden duýduruş berilmezden kesilmegi ýerli ýaşaýjylary ýynjylykdan gaçyrýar. Şolar bu ýagdaýyň ýanygyny howpsuzlyk düzgünlerini gabat gelmeýändigini aýdýarlar. 2-3 ýyl mundan odal tebigat öpçünçligi duýduruş berilmezden kesilip, gaz öpçünçligi gaýtadan dikeldilenine bir hojalygyň gazy açyk galypdyr. Bir gelin çaý demlemekçi bolup, kukurt çakanyna aşganyda ýangyn nöräpdi. Gelin we onuň 2 sany kişi ýaşly çagaty şonu keselhanada bejergaldylar. Diýip marly ýaşaýjy öz ýaşaýan obalaryna bolup geçen bir wakany ýatlaýar. Muňa garamazdan Henide çenli öňünden duýduruş bermezden tebigat öpçünçligini kesip bilýärler. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Oba ýaşaýjylar gazyň kesilendigini köplenç soňundan bilip galýarlar. Bu ýagdaý ila taryhyna ilmidama hüşgärlik ýagdaýyny talap edýär. Elektrik energiýasynyň we tebigatyň öpçünçliginiň duýdansyz kesilmegi bilen bagly ýagdaýlar ýanygyny howpsuzlygynyň berjaý edilmegine oňaýsyz täsir edýär. Türkmengalay etrabynyň hassahanasyna Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir ýerli saglyk işgäri hojalyklarda ýanygyn döremeginiň netijesinde hasap alynýan ten şikestlenmeleriniň seýrek däldigini aýdýar. Ýylyň dowamynda hojalyklarda ýangyn döremegi netijesinde hasaba alınýan ten şikestlenmeleri bir ýa-da 2 däl. Diýip saglyk işgäri gurrun berýär. Ençemi adam ýanynyň sebäp bolan ten şikestlenmeleri bilen hassahanalara ýüz tutýarlar. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Energetika serişlerini baý Türkmenistanyň döwlet sebitlerine henizem ojar odunlarynyň hyrydarlary azalmaýar. Adamlar odun ýakyp nahar biçirýär, tankada çaý gaýnadýar. Diýip bir oba ýaşaýjy saýtdy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 31-nji ýanwarda Ahal vilayatynyň öňkü dolandyryş merkezi bolan Änew şäherine duýdansyz iş saparyny amala aşyrdy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 6 fevralda maglumat berdi. İş sapary güýçlendirilen howpsuzlyk çäreleriniň arasyna geçirildi. Duýdansyz saparyň öňü sürüsine güýç gurluklary ýerli ýaşaýjylaryň arasyna duýduruş işlerini geçirip tötänen prezident bilen duşuşan halatlaryna onuň ýanyna özlerini alyp barmagyň düzgünleri bilen tanışdyryldy. Eger prezident awtologda barýarka ýerli ýaşaýjylary gözlüşäýse, olardan öz garaýşlaryny ýumşatmaklyk, hoşamay garaýş bilen prezidente seretmeklik, nägile garaýş bilen seretmezlik, gaty görlemezlik ýa-da beden dili bilen prezidente özleriniň arz şikaýatlaryny ýetirjek bolmalyk tawsyrldy. Ýerli ýaşaýjylary prezidentiň özüni dikanlap seretmezlik buyrug berildi. Diýip howpsuzlyk çärelerinden habarly Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Aslynda ýerli ýaşaýjylara 3-4 sagatlap öýlerinden, howlularyndan daşaryk çykmalyk tapşyryldy. Prezidentiň Akbuğda etrabynyň merkezine Ahal vilayatynyň öňkü dolandyryş merkezine amala aşyran saparynyň dowamyna şähere iýmisalalyk aralaşdy, ümsümlik boldy. Hojalyklardaky iri we ownyk şahly mallar sapar tamamlanýança ammarlarda ýa-da garajlarda umuman ýapyk binalarda saklanylmaly edildi.
Duydansız saparın edil öňü türüsine şäherde başga da tapşyryklar amal edildi. Meselem ýaşaýyş jaýlarynyň howlularyň daş ýüzüni ak reňke derwedeleri bolsa, ýaşyl reňke boýamakluk talap edildi. Jaýlaryň derwedelerini reňklemek işine duydansız saparyň başlamagyndan 1-2 gün öň girişildi. Öý dolandyryş müdürlikleriniň işgärleri hem howlu jaýlarynyň derwedelerini boýamak işlerine çekildi. Ahal Vilayatynyň dolandyrış merkezi Türkmenistanyň mejlisiniň 2022-nji ýylyň 20-nji dekabryna kabul eden karary bilen Arkadaş şäherine geçirildi. Onuň ozal Sebitiň edara ediş merkezi Akbuğday etrawynyň ýany şäher bolupdy. 2023-nji ýylyň 23-nji martyna Türkmenistanyň Arkadaş şäher hakyna 13 maddalyk ýürüýte kanuny kabul edilip bu şähere döwlet ähmiýetli şäher statusy berildi. Ýani şäheri Türkiýe döwletleriň guramasy tarapyndan 2024-nji ýylda Türkiýe döwletleriň paýtagty oglan edildi. Prezident özüniň indiki saparyna çenli Akbuğday şäheriniň durkunyň täzelenmegini, onuň Türkiýe döwletiniň şäherlerine çalymdaş bolmagyny talap edipdir. Diýip Alatdygyň çeşmet aýdýar. Ähtimal geljekde Türkiýe döwletiniň prezidentiniň Akbuğday şäherine sapar etmegine garaşylýandyr. Diýip çeşme çaklady. Akbuğday etrafy Aşgabat şäheriniň Günnogor eteklerine ýerleşýär. Etrawyň ekin meýdanlarynyň agramly bölegi Gäwer düzlügünde ýerleşýär. Ýani bu şäher we ýaşlyk, bagawat hemde berkirarlyk şäherçileri Akbuğday etrawynyň düzümine girýär. Döwlet ýolbaşçylarynyň 31-nji ýanwarda Akbuğday etrawyna mulaşyran sapary Türkmenistanyň döwlet telewizionine görkezilmedi. Döwlet ýolbaşçylarynyň sebitleri mulaşyran saparlarynyň öňü türüsine vilayet merkezlerine arassaçlyk we awadanlaşdyryş işleri şeride howpsuzlyk çäreleri güýçlendirilýär. Prezident Berdimuhammedowyň ýani bu şäherine mulaşyran duydansız saparynyň dowamyna şäherdäki ýaşaýyş jaýlaryna bir sydyrgyn timar berildi. Jaýlaryň daş ýüzi ak reňke, ähli derwedeler ýaşyl reňke boýadyldy. Ýöne prezidentiň kakasy öňki prezident we halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow hasodul 2019-njy ýylyň martyna Aşgabat şäherine gurulan bir ýaşaýyş massiviniň taslamasy bilen tanyş bolany binagärçilik işine bir sydyrgynlykdan we bir meňdeşlikden gaça durmagy tapşyrypdy. Türkmen häkimetleriniň Aşgabat Arkadaş aralygyny elektrik otlusynyň gatnawyny ýola goýjakdy barada kabar ýurt içinde. Hususan ýurdun çetki sebitlerinde ýaşaýan adamlaryň arasynda bir topar sorag döretdi. Adatlygyň habarçylary bu täzeligiň ýurtdaky demiryol gatnawlarynyň hilininden, az bolmagyndan zerinip ýören adamlaryň nägileliklerini hassa güýçlendirendigini habar berýärler. Yerli hünärmen arkadagy gatnajak otly ilatyň demir ýol ýarasyny açan ýaly boldy diýdi. Türkmen medeniýeti ýurdun ilkinji elektrik otlusy barada habary geçen aýyň aýagyna Türkmen Ara Gatnaşyk agentligine salgylanyp anyklaşdyrman çap etdi. Türkmenistan ören giň çägi ölçün alýan ýurt bolup, soňky 30 ýylda dören agyr işsizlik ilatyň transport, ulaw gatnawlaryny mätäçligini hassa artdyrdy we otly, awtobus, uçar gatnawlarynyň kadaly ilatyň ösýän isleglerini kanagatlandyrjak derejede ýola goýulyp bilinmezligi uly soraw bolmagyna galýar. Ahally hünärmeniň tasdiklamagyna görä, demiryol ulgamyny ýolagçy gatnatmagyň hili we ýygylygy soňky ýyllarda ören pete gaçdy. Gurbanuly Berdimuhammedow häkimet başyna gelenden soň adamlar Aşgabat şäheri bilen Ahal vilayatynyň etraplarynyň arasyndaky şäherara otly gatnawyndan mahrum boldy. El yeterli, kadaly ulaw gatnawlarynyň bolmadylygy ýa az bolmagy ilatyň işe, okuwy, saglyk we resminamy işleri bilen Aşgabada vilayet merkezi bolan äne we gatnawyny kynlaşdyrýar diýip söhbetdeşimiz Niýaz döwrüne tejen Saragys Maşat, Aşgabat Garagum daşgowy urlar boýunça gurulan täze demir ýollardan garaşylan tamanyň çykmanlygyny hem sözüne goşdy. Aýdylmagyna görä adamlar başda Aşgabat bäherden, Aşgabat derwede urlar boýunça, Aşgabat tejen Saragys urlar boýunça elektrik otlarynyň gatnawy ýola goýular diýip umid edipdirler. Balkanly çeşmelerimiz hem çetki owalaryň we etraplaryň ýaşaýjylarynyň Balkanabad, Türkmenbaşy ýaly ýer şäherlere elektrik otlusyny bolmanyny şäherara otlullaryny gatnamak barada eden arzuwlarynyň hasyl bolmanyny aýdýarlar. Daşowly çeşmelerimiziň maglumatyna görä, soňky ýyllarda bu vilayet ulaw üzüňeligine garly diýilse hem ulatma bolmaz. Iň agyr ýagdaý Daşowut Lewap aralygynaky demir ýol gatnawyna degişli bolup, bu iki vilayatyň arasyna inni 20 ýyldan gowrak wagt bäri
Hiç ili ýolujy otlusy gatnamaýar. Howa gatnawy bolsa diňe ýad we tomsaýlaryna açylyp ol hem bary ýogu hepdede bir reýs bilen çäklenýär. Diýip yerli hünärmen adatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Lewaply ýaşaýjylar hem otly gatnawlarynyň hilinden we juda az bolmagyndan şikayet edýärler. Beýleki sebäplerde bolşýaly, bu sebäpde hem işsizlik adamlary barhaken şähere gatnamagy mejbur edýär. Synçylaryň pikirine görä adamlaryň durmuş, ýaşaýyş şertleriniň gowulanmagyna itergi berip biljek demir ýol gatnawy her talaplary diňe bu mesele has giň çemeleşilenine ödäp biler. Yurt baş tutuny 30 kilometr aýrylyk üçin elektr otly gatnawyny ýola goýmakçy bolýar. Ýöni yüzlerce kilometrlik dasda yerleşýän demir ýol ugrulorynda garasylýan otly gatnawlaryny ýola goýmak barada gurrun hem gozgulanok. Diýip adatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde urlaşan siýasatçylyk işgär aýtdy. Onuň pikirçe ýurdun ýapyklygy, üzüňeligi, goňşy döwletler bilen arada kadaly ulaw gatnawlarynyň bolmalygy Türkmenistanyň siýasatçylyk ulgamyna hem uly zar burýar.